2000-nji ýyllar gowy ýa-da 2020-nji ýyllar gowy. Köp adamlar 2000-nji ýyllar gaty gowy diýýärler. Ýöne, siz pikir edip görüň. Öňkü döwürlerde bilim almak diýsen has kyn şertleri hemde az mümkinçilikleri bardy. Ýöne häzirki döwürde bolsa bilim almak üçin diýsen gaty gowy şertleri hemde has uly mümkinçilikler bilen üpçün edilýär. Iň uly mümkinçilikleriň biri hem häzirki döwürde bilim almak isleýänler üçin ýaş-çägi bolmayan okuwlaryň köpelmegidir. Indi tapawydy ýok. İslesen 18 ýaşda bol, islesen 30 ýa-da 40 ýaşyňda bol. Artık bilim almak üçin hiç wagt giç däldir. Döwre däl, dogry mümkinçiligi ulanýan adam geljegini ütkedýär. Siz hem öz geleceğiniz üçin uly mümkinçiliklerden peýdalanmak isleseňiz, hökmany ýagdaýda alazim danışmanlygyna ýüz tutun. Siz 2000-nji ýyllarmy ýa-da 2020-nji ýyllar diýýäňiz, kommentariýada bellemägi unutmaň. Alazim Consulting.